Türkmenistanda nowbatdaky paýta mösüminiň resmi taýdan yglan edilmegi bilen sevitlerde ak kerwen dawaralaryna bagdlygy berilýär. Balkan welaýatynyň Bereket we Serdar etraplaryna dawara geçirmek üçin bol hasyrly gowuçy meýdanlaryny tapmak häkimetleri başaga edýär. Bu aralykda Bereket etrawyna büdjet işgärleri Serdar etrawyna çagyryş boýunça harby gullukçylar paýta ýygmaga mejbur edilýärler. Döwlet medeniýetiniň agaltyn kerwen atlandyrýan dawaralaryna üstü paýtaly ýük taşyjy oba hojallyk tehnikalary kerwen gurap paýta kabul ediş nokatlaryny paýta daşaýarlar. Ýurtda paýta mösüminiň bagdlygy berilmeginiň ýygyny geçirilýän bu şäherler döwlet telewizionyna görkezilýär. Ýöne döwlet telewizionyny ak kerweniň getirýän başagaýlyklaryny hemde paýta önümçiligine mejbur zähmet agdamaýar. Balkan welaýatynyň iki etrawynda ak kerwen dawarasyny geçirmek üçin açylyp oturan 2 hektar paýta meýdanyny tapmak uly mesele öwrüldi. Diýip Balkanly bir oba hojalyk işgär Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Döwlet telewizionynyň işgärleri ak kerwen dawaralaryny gawatlap ýurdun dürli sebitlerini gowuçy meýdanlaryna öňünden video ýazyk edýärler. Munyň ýygyny döwlet teleýaýlymlary patrak ýaly açylyp oturan hatda köplenç bol hasyldan ýaňa dökülip oturan gowuçy meýdanlaryny görkezýär. Balkan oba hojalyk işgäriniň sözlerine görä Bereket etrawynyň Bereket hemde Udynsuw obalaryny häkimetler telewizionyda görkeziljek paýta meýdanlaryny haşalotlardan araslamak we olaryň yapraklaryny düşürmek üçin we beýleki işlerde büdjet işgärleriniň mejbur zähmetinden peýdalanýarlar. Azatlyk radiosynyň habarçysy şeýle ýagdaýyň Serdar etrawynyň ak kerweni niýetlerini gowuçy meýdanlaryna hem gaýtalananyny habar berdi. Serdar etrawynyň ýaşlyk we tutly owalarynda hem Bereket etrawyndaky ýagdaý gaýtalanýar. Haýsy etrawyň gowuçy meýdanlary göze ýakymly bolsa, şol etrawyň gowuçy meýdanlarynda çäre geçirilýär. Diýip habarçymyzyň söhbetde şaýdýar. Bu aralykda ýygyn mösüminiň başlanmagy bilen häkimetleriň paýtaçylyk pudogyny mejbur zähmetden peýdalanmak işleriniň depkini güýçlenýär. Mundan odan Azatlyk radiosu awgust aýynyň dowamyna we sentýabryň 1-nji 10 gününe ýurdun dürli sebitlerine häkimetleriň hutusatyna döwlet edara kärhanalaryna zähmet çekýän büdjet işgärlerini mejbur paýta ýygmagy ýa-da ýygym üçin özlerini derek hakyna tutma adam tapmagy. Munyň üçin edara başlyklaryna pul tölemege mejbur edýänlikleri barada habar berdi. Azatlyk radiosynyň habarçysy Serdar etrawynyň gowuçy meýdanlaryna çagyryş boýunça harby gullukçylary mejbur paýta ýygdyrylýanyny habar berýär. Serdar etrawynda ýerleşýän harby diwiziýanyň eskerleri paýta ýygmaga mejbur çekilýär. Ýygma gatnaşdyrylýan her bir esker 50 kilogram paýta ýygmaly edildi. Diýip ýagdaýdan habarly Çeşme Azatlyk radiosynyň habarçysyna maglumat berdi. Ýöne onuň sözlerine görä hasylyň pes bolmagy sebäpli eskerler köplenç gündelik mejbur borçnamanyň höttesinden gelip bilmeýärler. Hasyl pes bolan soň eskerler gündelik 10 kilogramdan artyk paýta ýygyp bilmeýärler. Diýip habarçymyzyň söhbetde şaýtdy. Yerli häkimetler ak kerwen dawarasy bilen baglylykda diňe bir bol hasyrly gowuçy meýdanynyň gytçylygyny däleýsem, tehnika ýetmeçiliginiň hem üstüni ýaşyrmaga çalyşýarlar. Azatlyk radiosynyň habarçysy yerli çeşmelere salgylanyp Balkan welaýatyna geçirilýän ak kerwen dawaralaryna ahal welaýatyna degişli oba hojalyk tehnikalarynyň ulanýanyny habar berýär. Paýta daşaýan ýükloglarynyň ätiýat şaýlary ýetmezçilik edýär. Şol sebäpden ak kerwen dawarasy geçýänçe bagtlaýyn ahal welaýatynyň ýükloglaryny sorap aldylar. Diýip ýagdaýdan habarly Çeşme Azatlyk radiosynyň habarçysyna maglumat berdi. Şeýle Azatlyk radiosynyň habarçysy sunugat işgärlerinden sentýabryň ortalaryny sevitlerdäki paýta meýdanlarynyň golaýyna teatr sahnalaşdyrmagyň talap edilýändigini habar berdi. Galy bersede Balkanyň welaýat aşpezleri milli tagamlary şol sanda goýun etinden we balygyň etinden dürli görnüşli kebaplary taýýarlarlar. Balygyň dürli görnüşleri görkezilýär. Balykçylygy suratlandyrýan sahnalar görkezilýär. Aýdymçylar bolsa hemişeki syýaly prezidentiň şanyna aýdym aýdarlar. Folklor toporlary gazal düzerler. Diýip ýagdaýdan habarly Çeşme Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenistan paýtaçylyk pudogyny we onuň töweregindäki paýta propagandasyny şeýle-de paýta önümçiligine mejbur zähmeti Sowet Soýuzundan miras aldy. Sowet döwründäki gyzyl kerwen dawaralary ak kerwen ýa-da agaltyn kerweni dawaralaryna öwrüldi. Halkary hukuk goraýjy toporlar Türkmen hökümetini paýta önümçiligine mejbur zähmetden şol sanyny çagy zähmetinden peýdalanmakda tanqid edýärler. Birleşen Ştatları 4 ýyl Türkmen paýtasynyň hemde Türkmen paýtasynyň ýasalan üstünlik önümiň abaşa import edilmegine gadaganlyk girdi. 2018-nji ýylyň 18-nji maýyna Birleşen Ştatlaryň gümrük gullugy tarapyndan girdilen bu gadagançylyk henizem
öz güýjünde galýar. Türkmenistanyň Ahal, Balkan, Mary we Lewat welaýatlaryna 7 sentýabrda nowbatdaky pawta mövsümine resmi taýdan badalga berildi. Daşowut welaýatyna ýygyn mövsümi 14 sentýabrda başlanar. Bu ýyl Türkmenistanyň 580 000 hektar meýdandan 1 250 000 tonna pawta hasylyny ýygnamak gödeňinde tutulýar. Türkmenistanda yol hereketinin hopsuzlygy ömrümüziň rahatlygy atly bir aýlyk dowam edýän mahaly, geçen ýyllarda Kyýaly Mary welaýatynyň polisiýa işgärleri bu çäräni ulug sürüjilerden para almagyň guralyna öwürdiler. Yol polisiýasy düzgün bozup köçelerdäki yol belgilerini wagtlaýyn ütgedip sürüjilerden 20 manatdan 200 manada çenli para alýar. Bu barada ulug sürüjileriniň we polisiýa işgärleriniň ençemesi Azatlyk radiosynyň yerli habarçysyna gurrun berdi. Onuň maglumatyna görä polisiýa şeýle düzgün bozmalary Mary şäheriniň Oğuzhan köçesinden sag tarapa Bayramhan köçesine öwrülen ýerinde amal etdi. Bu ýerde beýleki ulaglara päsgel bermezden hemişe sag tarapy öwrülmäge ruhsat berilýärdi. Emma bu ýerdäki ýaşyl bellikli çyrany duýdansyz aýyrdylar. Şondan soň polisiýa işgärleri sag tarapy öwrülen ulaglary saklap, gyzyl reňkde öwrüldüň, jerime ýazjak we täzeden egzamine saljak diýip gorkudyp sürüjilerden 200 manat para aldylar. Adamlar inanman ýyllaryna gaýdyp görenlerini hakykatdan hem çyranyň aýrylygyny bilip söz tapman para vermäge razy boldular. Käbir adam 100 manat, käbirde 200 manat para bermeli bolanyny aýtdy. Diýip waka şaýat bolan sürüjileriň biri anonimlik şertinde aýtdy. Habarçymyzyň maglumatyna görä polisiýanyň bu çäresi 5 sentýabr günü başlap günü bir hepde geçen soň, ýagny 12 sentýabrda tamamlandy we köçedäki çyra gaýtadan ýygyna dakyldy. Habarçymyz polisiýa işgärleriniň beýleki köçelerdäki ýol belgilerini hem ütgedip öň tizlik çägi 50 bolan ýerlerde wagtlaýyn 40 belgini goýandyklaryny. Aradan 2-3 saat geçenden soňra tizlik çäginiň 50 görkezýän ýol belgisini ýygyna ýerleşdirýändiklerini aýdýar. Polisiýa işgärleri şol aralykda hiç bir düzgünü bozmadyk. 45-50 tizlikde ulag dolandyran sürüjileri saklaýarlar we para bermese jerime salynjakdygyny, täzeden synagdan geçmeli boljakdyklaryny aýdýarlar. Bu adamlar üçin goşmaça maddi çykdyjy bolýar. Üstesine de olar ençeme wagt sarp etmeli bolýarlar diýip polisiýa işgäri anonimlik şertinde gurrun berdi. Marynyň polisiýasy para almak üçin indi ışıklandırış çyralaryny, ýol belgilerini hem islen wagty töküp aýrýar, soňra da täzeden dakýar. Polisiýanyň özü düzgün bozýar. Olar para alyp goşmaça gazanç etmek üçin günäsiz ýylata töhmet atýar. Diýip şäher ýaşaýjysy aýtdy. Habarçymyz şuňa meňdeş ýagdaýlaryň welaýatyň ähli şäherdir etraplarynda gaýtalanýandygyny, polisiýa işgärleriniň hiç bir düzgün bozmadyk sürüjilerden hem 20-50 manat para alýandygyny belleýär. Bu ýagdaýlar boýunça Türkmenistanyň Içeri işleri ministrliginden we onuň yerli edarasyndan hiç ýyly kommentariýa ýa-da düşündürüş almak başartmady. Türkmenistanyň hökümeti her ýylyň sentýabr aýynda ýol hereketiniň howpsuzlygy ömrümüziň rahatlygy bir aýlygyny ýylan edýär. Resmi metbuat tutuş aý öz içine alýan bu çäräniň ýol howpsuzlygyny berkitmäge, ulag gatnawlaryny kadalaşdyrmagy, şeýle de ýolagçylaryň we sürüjileriň ýol hereketiniň kadalary barada habarlylygyny ýokarlandyrmagy gönükdirilendigini aýdýar. Ýöne Azatlygyň habarçylar bilen gurrundeş bolýan türkmenistanlylar şol sanda sürüjiler bir aýlygyň dowamında köçelerde polisiýa işgärleriniň sanynyň köpelýändigini aýdyp, sentýabr aýyny ýol polisiýasynyň para mövsümi adlandyrýarlar. Halkara guramalarynyň korrupsiýa barada kasabatlarynda ýylyň-ýylyna iň ýyzaky orunlarda ýerleşdirilýän Türkmenistanyň hökümeti we media serişdeleri polisiýanyň para horlugy barada açyçan maglumat bermeýärler. Transparency International guramasının 2021-nji ýyldaky korrupsiýa garaýyş indeksinde Türkmenistan 180 ýurduň arasynda 169-njy oruny eýledi. Öýtüdükleri tutýan gulluklaryň haýwanlara rekimsiz çemeleşmegine garşy çykýan türkmen awatly ýaşaýjylar häkimetleriň batyşyna sedebar bolýarlar. Azatlyň Türkmenistandaky habarçysy we çeşmeleri häkimetleriň itlere rekimsizlik meselesine seretmek wadasynda tapylmandygyny we raýatlary şikaýatlaryndan el çekdirmek isleýänligini habar berýärler. Prokuraturada haýwanlary goraýan aktivistlerden kapasalaryň ýok edilenligi sebäpli arzalaryny ýygyna almagy haýyş etdiler diýip Azatlyň Türkmen awatly
haýryndaky habarçysy 10-njy sentýabrda aýtdy we işi yapmak üçin olaryň prokuratura çağırlanlygyny habar berdi. Şäheriň ýaşaýjylarynyň kanun goraýjy daralary ýüzlenmegine bu şäherde itleriň köpçülikliğin rekimsiz ýok edilmegi sebäp boldy. Munyň ýani köpçülikliğin habar beriş serişdelerinde hem sosial ulamlarda ençeme maglumatyň we videonyň peýda bolmagyndan soň Türkmenabadyň häkimetleri käbir çäreleri görüp başlapdylar we raýatlar bilen gepleşiklere taýýarlyk bildiripdiler. 25 awgustda haýwanlary goraýan aktivistler Türkmenabadda itleriň saklanýan ýerdeminleriniň girelgelerindäki demir gödeneklerin aýrylanlygyny habar berdi. Haýwanlary goraýan ýaşaýjylar Türkmenabadyň häkimetleriniň rehimsizlige garşy gören çäreleriniň şonuň bilen çäklenenligini aýdýarlar. Yerli häkimetler tarapyndan wada berilen ýaşaýjylar bilen duşşuk başa barmandyr azatlyň habarçylary awgust aýynyň ahirinde idekset haýwanlar üçin penahany döretmek haýyş bilen administrasiýa ýüz tutan Türkmenabadly ýaşaýjylara şonda häkimlikden jaň edilenligini we olar bilen duşuşmagyň wada berilenligini habar berdi. Şol duşşuk 8-nji sentýabra planlaşdyrylypdy. Bu wadalygyna galdy, ýygnak bolmady we prokuratura hat itleriň ýok edilmegi we olara rehimsizlik sebäpli ýazylypdy. Kapasalar ýok edildi. Netije munyň bilen çäklendi. Başga talaplar kabul edilmedi. Olardan mundan beýlek şikaýatyň ýokdugy soruldy. Emma aýallar razy bolmady. Dip Adatlyň habarçysy aýtdy. Adatlyk radiosynyň Türkmenabad şäheriniň häkimliginden maglumat almak synanşygy netije bermedi. 2 aýlap haýwanlary tutýan gulluklar hem jemaat hyzmatlarynyň işärleri köçelerde itleri tutmak we ýok etmek işlerine gatnaşypdy. Käbir halatlarda itler ýaşaýjylaryň şol sanda çağılaryň gözüniň öňünde urulup öldürilipdi. Diýri galan itler ýerdeminlerdäki kapasalara taşlanyp, jandarlar plastik haltalarda demegip jan beripdi. Bu aralykda ýurdun dürli şäherlerinde itler ýok etmek boýunça işler henidem dowam etdirilýär. Türkmenabaddaky çeşmelere görä indi bu ýerde itler şäheriň daşyna äkidilýär. Türkmenabadda itler çöle äkidilýär we şol ýerde öldürilýär. Ýöne ýaşaýjylaryň nägililik bildirmeýän ýerlerinde. Mysal üçin Komsomolski diýilen etrapçada itleriň açaçan we rehimsizlik bilen öldürilmegi dowam etdirilýär. Dip habarçymyz aýdýar. Türkmenistanyň beýleki sebetlerinden gelen habarlara görä häzirki wagtda Balkanabadda itleri tutmak we köpçüliklerini öldürmek boýunça çäreler dowam edýär. Iýul aýynda ýurtda itleri rehimsizligi gadagan edýän itleri köpeltmek we kinologik işler barada kanun kabul edilipdi. Kanunun 41-nji maddasynda bu düzgünüň bozulmagynda günäkär şahslaryň Türkmenistanyň kanunçylygynda bellenlen tertipde jogapkärçilik çekýänligi aýdylýar. Ýöne jeda çäreleriniň jekmejekleri aýdyňlaşdyrylmaýar. Ýurtda idekset itleriň ýok edilmeginiň ýene bir tolkunyň fonunda kabul edilen bu kanuny aktivistler 200'lük diýip adlandyrdylar. Şol bir wagtda täze kanun eýesiz we ýawanlaşan itleriň tutulmagynyň ziýansızlandyrma işlerini, öňüne alyş sanjymlaryny, veterinariýa gözegçiligini geçirmek we öňkü ýaşaýan ýerlerine gaýtaryp getirmek ýa-da penahanalara ýerleşdirmek ýaly maksatlary göz öňünde tutýar.